Heme salam. Bugün biz Daşoğuz'a geldik. Daşoğuz'a gelenimizin sebeplerinin iň birincisi 360 pirlere ziyaret etmek. İkinci sebebi maşin bazara. Daşoğuz'un maşin bazarından gaty adam yazdy. Şoň üçin geldim Daşoğuz'a ýörüte. 4-5 gün men bärdedim. Bu maşinam abzor aldyk. Agzalamydyň biriniň maşiny Highlandery. Highlander'a bizde iň popularny crossover'dyň uje bilýäňiz siz. Öňkü videoda da men aýtdym. Iň popularny crossover Highlander bizde. Şoň birinji pokoleniýasy. Şol Highlander'ın iň popularny bolmagynyň sebäbi na şu maşin. Tanış bolun Highlander'ın birinji pokoleniýasy. Nesip bolsa ertir Malibu abzor ederiz. Ondan başka da kimde näme maşin bolsa men Daşoğuz'a baktım. Men abzor etmedik maşinden bolsa arkayn habarlaş bilýäňiz abzor edip berers mesele ýokdur. Biz paka bärde. Bazar gün birinji gün, ikinji gün, üçüncü gün şoň ýalak gitjekde toşna belli wagtym ýok. İşime bagly işlemiň hemmesini diýsem birinji gün giderim diýilmasam ikinji, üçüncü gün galyp bilýän ýöne dördüncü gün men uje aňarda bolmaly, öýde bolmaly. Şoň üçin arkaň habarlaşyň, üçüncü gün öçenni aňary sebärde bolar. Indi bu maşin barada aýtyp bereýin oglanlar. Maşin hiç minus ýok maşin gördüňizmi? Ana şoň ýaly maşinlaryň biri. Beýsem öwüp min satjak bolýan zat pikir edäme maşin satdykda res gaýdyn bir prosta agdalamyň biri özleri gowgar sürüp berler. Highlander bilýäňiz da şu wagt bizde Türkmenistanda iň popularny Highlander ikinji pokoleniýasy. 22 Highlander'am däl, 24 Highlander'am däl, ikinji pokoleniýasy. 2008-den başlaýar, 2014-de çennisler. İkinji pokoleniýa bilýäňiz da olaň restyling gammadyr. Bu bolsa şoň birinji pokoleniýasy iň başy. Bu maşin 2000-nji ýylda publika görkezildi, adamlar ýani görkezildi maşin New York'ta görkezildi, näşeýle çykyp gelip 2001-nji ýylda öndürülip başlandyr. 2007-nji ýyla çenni çykanlar bu kuzowda. Ondan soň uje ikinji pokoleniýa ütke biraz kuzow daýaglaşa. Ikinji pokoleniýada şoňa gatymyň da şöňe ol biraz daýagrak hem has owadan. Bu maşin 3 motorda çykandyr. 2-4 üçlük we 3 üçlük. Munymyz biziň 3 üçlük, radnoy renk, degimjik ýok. Hemme zat arasynda çakar ideýança sastaýanyda kene. Ýöne iň prostoy. Bilen limitiýada amma ýanky koja salonu, lüklujo ana olaram badyr ýöne munymyz biziň iň prostoy. Danma men Türkmenistanda bu Highlander'laryň bahasy $8.000, 9 şoňalyk $8-9.000 dary. Bärde bahasy. Ondan soň uje 12-13 berseňiz size ikinji pokoleniýa bererler, soň uje 3-e geçip gitýär. Maşin bazarlary aýlanamyzda görensiňiz 3-nji, 4-nji pokoleniýa kän ýöne 1-2 az. Näme üçin? 1-2 kän satylanok. Kän bizde Türkmenistanda kän ýöne satanoklar adamlar näme üçin? Gatyr universal maşinalar şunu var. Yani es bilen gurlaşdyk biz çölde sürýärler, balyga da sürýärler, pahan karşı balyk etmän gowar. Bilýäňiz da men hem gater gowar. Şoň üçin men özüm şuňalyk bir beýgirak bir zat aljak bolýan. Polny Türkmenistanyň içine gedelenji üçin hemme ýerler absolutny hemme ýer gidesim bilýär. Bir aýlyk öýden çykyp gitjek. Bir giden zatlan basışdyryp hemme ýeri gaýlanjak. Şol sebäpden men özüm liçne şuňalyk Highlander ýa-da RX-my, şoňalyk bir Tacoma, on bir zatçyklar tapmaly. Ardanrak gaty gymmat däl. Seretdirmeli olsa seretdirip Polny Türkmenistanyň içine aýlanyp size vlog çekmek. Türkmenistanyň hemme ýerine barasyn bile. Bir aý bolmasa 2 aýlap öýe gelmedi. Karşı barasyn bile. Şoňalyk maşinjik tapmaly şoň üçin. Bu maşin lüboy ýer bolýar. Çöle ýa-ni gaýtışmaly balyga, dağa, näme gitseňiz köýtenlary mesele ýok. Polny privat elbetde. Şo polny privatlygam ýanky çägede zatda batmaz ýaly gowkamy öýdäde. Bärde häzir men razgon zat bardy, isat aýda oturjak sebäbi bärde hiç ýyl wajyn däl. Nolan ýüzeçenni 5 minutda çykanda da wajyn zat däl. Ve motor üçlük 200 atym güýji. Opşam näder içinden görkedeýin maşin çalyjy RX meňze. Salon abzor etmäke Daşwid barada aýdaýyn. Daşwidni seredin oglanlar. Na vkus i cvet tovarisha net diýerler-de. Özüňiz baka beriň. Edil
ikinci pokoleniyalyk del. Ken video. Bada yönü bir ütköşük wow diýdiren nokta. Yönü ikinci pokoleniya ma wow diýdir. İkinci pokoleniýaň şöyle suratını koyacak. Gatowodan. İň owodan gören haýlandyrmyş ol. Sizem hökmat suratda ýazyn. Gatken adam gowurýar onu. 13-14 000 dolar, 15 000 dolar berip alanım ba. Bir san tanışım limitedin al, radnoy 15 000 dolar berip aly. Bolmasa şu 15 000 dolary Copart'dan, Amerikadan, auksiondan 19-20 sargap bolýar-da. 19 haýlandyr sargap bolýar, 20 bolanok. 20 alyp bolýar, ýöne gelýänçe birazçyk raskot çykýar. Copart'dan maşyn sargam bolsa arkan ýutut beriň alyp berýän, gatken adam alyp berdik. Salona geçemizde. Rul, Dut Camry'ň ruluna meňdi, göreňizmi? Bäri şol. Ýöne onkudan has ulurak, men mebilesen gatowadan olur, edil şöýärli, mebilesen bedesen. Ýöne bu ýaşlyň maşyna bolansoň, boluş. Kaçystywy edilen materiallar, gaty gowy ulanır. Torpedos gowy näme üçin öküz kelýän zady şu material etmediler ka, şoň hayran alýan. Otlar ýakyp gelýär, daha soğuk bolmaly, men Allah getirdiler o soğuk berdi. Men häzir otlaryň reska biraz kanserden işläp soğalyň sebäp telefonumda da men özmem gaýan otlan şunu sırazy görkezäň, ondan soň uje galanda da abzor ederse. Otlan şuna gördüňiz. Bu dalçy etjäm ka göreli 3 üçlük motor. Bu dalçy etmeli içine. Görürsäler. Maksimalini koydum. Näme üçin şun kondisionerini işläp oturýum? Ses gelýändir, bu maşyny asnawy alyp ýanky çölü balyga sürýärler de. Ondan otaýyp gidende de ıssy bilýäňiz. Bu dalçy etse içini gowulýar. Şoňa iýminde men dron wagtydyr. Ýadyňyzdan çykarmaň, maşyn dron wagty pes işleýändir kondisioneri. Maşynyň sebäbi kondisioner kän energiýasyny alýar. Şoň üçin dron wagty pes işleýär, dron wagty bu dalçy etjändir. Ýa şu wagt gowuflap otur, sowada. Salkyndan ýa daçyk ventilatorny haýarladaýyn. Berde oglanlar hemme zat ruchnoy görýänsiňiz. Klimat kontrol ýok. Haýyljan oýun kän ses estilmedýäli bolmasa abzor eder ýaly häzir gaty gijede galyp bilen tok sebäbim tak ýene gitmeli ýerlerimiz we etmeli işler bar. Elbetde avtomat korobka oglanlar berde görýänsiňiz. Çilme otlanýanjy start stop zat ýok, açar hemme zat prostoýja. Maksimal prostoýda edilen, maksimal arzan komplektasiýa edilen bu. Berde şunu ýalçyk zat salynýan, berde de şeýle pepilnitsa diýen bula, o pepilnitsa bula. Berde şeýle barjagys. Knopkany asýan açykka. Men özümem dogry aýtsam bu maşyna birinji edip men oturýum. Şoň üçin men özüme de interesna. Öňkü sidjenä görýän onu kresloda oturan ýarak. Şeýdi çykdyrmaly. Udobniçe, akuratnyca keni haladym maşyny. Açyk berde barda çok. Bir kili özümü Eriksin içine oturan ýaly duýan. Berde şunu açyk magnetofonjy we bolly disk çaýaş bolýar. Bilýäňiz, uje bizim ustolamyz mesele ýok, hemme de edip bilýärler. Aýtmalda bu 7 adamlykdyr. Bulan 5 adamlyk amma. 5 bolýar, öňdiki adam, ýa-da 3 adam oturýan we ýöne bu 7 adamdyr. Görkezjek, iňiňizde bagajda oturup bolýar, otaýda bir kiçijek kreslo çykýar. 2 adamlyk häzir onu hem görkezjek. Salon barda bir ütköşük aýdyp berer zat ýok, cruise control we bir cruise control misal gazy şol tezlikde saklap gelýär, bolly başga funksiýonlardan zat ýok berde. Biram polny приводda ingowdady, batanok içerde. Oglanlar da şerde garaj oturýar, da biz o içinde kondisioner oturýar. Biz sizden şunu ýaly oglanlar gaty bir giň diýip öwjek gel. Eýle haýrandyrlardan dar, ýöne kuzat hem zatda. Ýöne o diýen darym däl, ýöne eýle haýlandyrlardan dar. Ýöne beýdisem, näme duta bolanyň ýalyk şöyle giň. Mesele uçurup arkadan oturup bolýar. Ýöne eýle haýlandyra sernedende darrak. Sizden udobny elbetde mata salon sebäbi maksimal prosto komplektatsiýa sırba şunu açyk. Çikol dakptyrlar daýlanma däl, mene çikol halamok bilýäňiz, çikol dakmaň, çikol naborot beter daýlýar. Hapalansa ýuwanyň owy. Ýöne bir zat balygy onuň awada gidýän bolsaňyz da elbetde çikol daksaň bu bolýar. Onuň üstün zat bolsa daýlanma däl edil. Iňin şoň üçin bolýar, atak şäher içinde sürjek bolsaňyz çikol hökmanlar. Bagajnik şunu ýalçyk ruchnoy açylýar. Evet, gallar ýaly. O gallar ýa. 7 adamlyk diýenim. Häzir bular aýraýyn men. Set gaçyklary. Akuratynja.
Bäzi şeýle kovrik tiktiripdirler. Linoleumdan sebäbi hapa bolmadygyna. Şunu şey diýip çekken bolun. 2 sanak adama yer. Operatorymyz da öňden görkesin. Göräňizmi? Ana 2 adam ýöne, bu da ýene çağalar zatlar üçin bolýar. Çağalar zatlar awada çelekene gitseňiz size bolýar bu. Hatta 2 san ula adam iziне oturmak ňugdobny bolar hiç çil ýagdaýda. Ýene bir zat gowlady bu maşyny. Bagajnik ullokan bolýandyr. Nara bir bagajnik. Bu da ul bagajnik. Şu ýerigem 2 san goýun sygýar mesele ýok. Ondan da şer bular hem ýatyryp bolýandyr. Bular hem öňe ýatdy. Has ul bagajnik bolýandyr. Bir sançyk Matiz sygýar içine. Matiz dokladyň, ekitdiň, getirdiň. Yapylsam şuň ýalçyk. Rучной. Hemme de prostoy. Bular salaýyn. Indi motor. Bärde rучной, gidravlika zat ýok. Gyzyk giripdir. Eşe saklaýyn, korоче. Serediň. 3 üçlük motor ulanır. 200 atın gücü. Bulan 2-4'lük amma 3'lük amma olar biraz arzanrak gelýär, motor näçe pes bolsa arzanrak bolýar. Ýöne aljak bolsaňyz 3 üçlük alyň, sebäbi bu maşyn näme? Awa, çöle, ýa köýtände gidilerine sürülmeli maşyn, şoň üçin 3 üçlük goza gowy. Elbetde käbiriňiz aýdarsyňyz 3 üçlük kapriz motor bolýar, ondan 3 üçlük alanyň gowy. O da bir dogry. 3 üçlük has binamyz motor. Ana oňa söz ýok. 3 üçlük has binamyz. Ýöne bu 3 üçlükden edil ziyan çekip görün ya bidar bolup görün mene göremok sebäbi RX-in 330'ly bar. Şonun näme motor oturanysa bärde de şol bolar. 2 bir Toyota kompaniýa ýöne Lexus bilýäňiz premiumy Toyota'da budjetni varianty. Şoň üçin 3 üçlük hem alyp bilýäňiz mesele ýok. Kansener için bu dialçıya in hayalına oyunda da bu dialçıya yani 3 üçlük motor şu taki gowy. Hopsuluğu yattan çıkaramzok. Sırf görýäs. Yürü şeýretde. Ne olan 60'ından barlak göreli. Elbetde ýürüşi. Öz gowrumyna görä elbetde gowy maşyn. Bu diňe şöyle kuma dağa bilýäňiz de şol wagtlar üçin näraşy niýetlenen. Yürüyüş gowy şäher üçin elbetde ito ýylyna seredin. Mesele ýok yürüyüş gowy. Mene haladym maşyny. Bu maşyny alyp çäge guma salyp görmeli. Bu köýtän aýdyp görmemin ýaly aýlandyrdy. Polny gidip gumyň içinden bilýärmi? Ýoluň ýok ýerlerinden barlak görmeli bu maşyny. Näle özüni alyp barýar. Biram RX bilen näzir deňeşdirsek bolýar adamyny ýöne RX-im şuň karakteristikasy bilen deň şol bir zat 3 üçlük RX. Ýöne ol biraz has premium varianty. Şoň üçin isteseňiz Highlander alyp bilýäňiz, isteseňiz RX alyp bilýäňiz. İkisiniň karakteristikasy hem deň. Ne olanlar? Maşyna gördüňiz. Highlander'ın birinji pokoleniýasy. Göwnüňize ýaradymy? Hökma suratda kommentariýada ýazyň. Daha şowda olanlar bar men görýän. Sizem kommentariýada ýazyň hökma suratda. Bärde men dostumma? Ýeşşe men şu ýerde zadyny goýjak. Gül dastavk etmelimi, tort dastavk etmelimi, padarka dastavk etmelimi? Daşow welaýatynyň hemme ýerine getirip berýändir. Nomerini goýjak. Daşow dastavkadyr Instagramda. Ýazylyşyny goýjak. Arkaýyn hawalaşyň men öz dostum maksat. Şoň üçin arkaýyn ýazyň, garansiýa mesele ýok. Reklama däldir bu. Prosta rekomendasiýa. Maşyn göwnüňe ýaran bolsa ýokma suratda like çaşyň, kommentariýa ýazyň, dostuňyzla paýlaşyň. Men özüm haladym. Şu maşyny gördüňiz ändi siz. Indi bilýäňiz, şu maşyny görüňizden soň näme üçin bizde Highlander gowurýarlar? Näme üçin Highlander iň populyarny crossover? RX-em populyarny. Ýöne bulan zapçasy has arzan bolan sebäpli, bular has budjetni variant bolan sebäpli RX-den bular populyardyr. Holun bir dost oglanyň birine biz maşyna alyp berdik. Highlander 2020. O da RX alaýlar diýdi. Ýöne ol satmak istedi maşyny alyp. Onaň aýtdym, ýok Highlander al. Näme üçin? Highlander bize gowy ýörýär. RX bilen Highlander'ın bahasy deňräk bolup biler. $1,000 RX gymmadan bolýar. Ýöne o gymmatlykdan däl, oň populyarnyň biraz pesdigi. On zapçasy gymmat. RX-in zapçasy Highlander'ynkydan 2 hesse gymmat.
paçti. Şoň üçin bizde haýlandyr has gowurýarlar. Asly Toyota'nın özden bir budjetni variant, budjetni adam üçin edilen ne? RX olsa biraz premiumy. Sen köprak tölen ýöne has komfort. Mesele yok. RX bundan has komfortny ýöne zapçastyk gymmat. Bular biraz komfort pesirek ýöne zapçasty arzan. Şoň üçin isteseňiz siz Highlander alýaňyz, isteseňiz RX alýaňyz, ikisiniň hem karakteristikasy şolurda ikisi hem crossover, biri gymmadyrak varianty, biri arzanrak varianty. Her kim öz puluny görä alýar. Käbiriniň kusamma, käbiriniň häzir RX pul bolum Highlander alýan, amma sebä Highlander görýär. Oňňal adamlarym bar. O da uje ödýişiňiz bilýäňiz, da pul siziňki isteseňiz o maşyna alýaňyz, isteseňiz o maşyna alýaňyz. Men liçna ödüm. Şuňa bir arzanrak bir zat alasym belýär, Jeep büyük maşina, şuňa crossover pul beresim gelnok men sedan halayan bilýäňiz. Hatta şuňa arzan bir zat gerek. Eýlek beýlek gitmäni balygy desiň ele oglanlar bilen, çölegi desiň ele häzir öz maşyny sürüp gitýäňiz aşağı diýip çydylýar. Geçenek çölegi demde gördüň, näme çydyrly? Polirof getdi. Bu maşynlar ise hiç adam bolan, bulara bildiren çölgüm dağ sebäbi şo zatlar üçin niýetlenir. Ana şo sebäpden men bir arzanrak şuňa crossover isler, eýlek beýlek gitmäni. Onda şuňa abzor oglanlar. Näme üçin Highlander Türkmenistanda populярny diýen soraga jogap berdimi? Kim diýip pikir edýän? Zapçasty arzan, ählapdallaryň gowy, döwlenok, komfortnja, liboy ýerik bolýar. Universalnja maşina şo sebäpden bizde populярny crossover. Häzir Land'da has gowy diýip ýazjaklar bolar. Land X5 M paketi has gowy, Land'am gowy, ýa-ni Audi'da gowy, option olar gowy. Mesele yok, ýöne olaň gaterwet gymmatdyr. Häzir Land kim alyp bilýär? Men liçna özüm alyp bilýär, ýöne şuňa Highlander alyp bilýär. Land näçe ýyl täzeleri uje $100,000 şu atky 300'lük. Paşy $100,000, moş $80,000, şoňa $70,000. Highlander näçe? Gowsuny alanda $20,000, $25,000, $30,000 bersin maksimum. Paşy 3 hesardan. Şoň üçin Highlander has populярny. Bular bir budjet variant. O Land'da başlyklary da atlar üçin has baýrak adamlar üçin düşünýän. Premium maşina olar. Şondan Land bilen Highlander deňeşdirmäň, Land gowdur diýip aýtjaklary bolar. Yer bilen gök ýal tapawdy. Häzir iPhone bilen Nokia deňen ýaly golýar. Onu deňeseňiz düşünýän. Şoň üçin Land bilen Highlander deňemäň. Highlander barda näme aýtyp bermedik bolsam kommentariýa siz üçin aşy oglanlar ýazyň. Nesip bolsa Lewawada giders, Aşgabatda giders, Balkanada giders. Her ýere baramyzda da hem maşin bazarlaryna barar, hem şuňal oglanlary tapyşdyryp maşinlaryny abzor eders. Her vilayetden abzor garaşyň. Indi basym bir gowy sponsor zat tapsak, her maşin bir şäherde bir owada abzor etmegem gatakma. Şeýle bilen wiza tamamlaýas oglanlar. Indi ertirem wiza garaşyň 360 ziyaratdan, ondan soň vlog garaşyň, daha şoňyň için aýlanar, karoçy gatken wiza çeker. Like, kommentariýa goýun, dostuň bilen paýlaşyň. Kim şuňa Highlander arzu etip beren olsa, her biriňize nesip etsin, halalca öz gazanan puluňyzy almak iň esasy adam jaňy sag bolsun, galan zat bolar.